ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وسورغا demurlar. Pes şonda asmanlardaki o yerdekiler öler. Meger Hudaýyň ölmeli däl diýenler ölmezler. Ondan soň ikinji mertebede ýene surga demurlar. Pes şonda nagah şolar gafyrdan diýerilip turarlar. Atrafyna ser edip ödöwerek taşyny gözläp. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. وقيامتda mahşer meýdanyň ýeri roşan bolup ýagty bolar şonuň perwerdigarynyň nury bilen. O amal defterler hesab üçin goýular. O enbiyalaryny we şohadalaryny getirerler. We bendeleriň arasynda edalet bilen we hak bilen hukmediler. Oşalarga zerre zulm edilmez. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وher kimin eden amalynyň jazasyny özüne kamil edip berler. Ve Allah tebarek ve taala adamlaryň eden işlerini ýaxşy bilýändir. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. وكافرlarny cehennemiň tarafına fawj edip sürler. Ta wagty ki cehennemiň gafsyna har we zelil bolup gelseler, cehennemiň gaflary açylar. We cehennemiň azap ferişteleri şolarga aýdarlar: "Aýa size özüňizden peýgamberler gelmedimi? Kesizlere Perwerdigaryňyzyň ayetlerini telawat edip berer ýani. Ve şuňky günden gorkalar ýani." Şonda kafirler jogap berip aýdarlar: "Beli, bize peýgamberler geldi we habar berdiler. Lakin azabyň hukmy kafirlara sabit boldy." قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Kıyamatda kafirlere aýdylar: "Cehennemiň gafylaryndan girin. Şonda hemişelik bolup, pes neveyle yamandır mutekebbirleriň jaýy." وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. O Hudaýdan gorkup bataqwa bolan adamlary cennetden ýaňa fawj edip sürler. Ta wagty ki şolar cennetiň gafsyna gelenlerine cennetiň gafsy açyk bolan halynda we cennetiň hafaza ferişteler aýdarlar: "Size salam bolsun. Siz tamamy günahlardan pak bolduňyz. Pes cennete dahil bolun hemişelik bolan halyňyzda." وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ومؤمن gullar cennete girenlerine aýdarlar: "Tamam hamd we sena Hudaý üçin halysdyr. Ol Hudaý ki bize eden wa'desini dogry etdi we wa'desine wafa etdi we bizlere ata edip berdi cennetiň yerini ki biz halan yerimizde jaý alarmyz. Pes neveyle ýaxşydyr ahiret üçin işleýänleriň sogaby."
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Ey Muhammed, sen kıyamatda ferişteler görersin, arşın atrafına halka vurup tavaf etyen bolup, özlerinin perverdegarına hamd-ı tesbih aydıp, ve halayıkların arasına edalet bilen hükmediler. Ve aydılar, hamd-ı sena alem cehanın perver